Käte süýtden süýje da diýotýan. Käte şeýle oňa çeýle ajaýyp. Käte ötden azy da diýotýan. Pederleriň gitýe dünýeden gaýyp. Pelek taşlaştıran mehriban kakam. Suratyňa seredipler doýanmak. Käteler şeýle bir küýsüýän seni hem ağlayan goýar erde goýanmak. Meniň ballar kakam, mehriban kakam. Sen gideliň eňjalyplar bilenmek. Ejem janym halis boldy näsinne. Ýetdi dynjalyplar bilenok. Inni toýlanmadan geçip dur sensiz. Ýöne ýeriň gädilip dur kakajan. Sen heniden barsyň öýdüp jaýyňda ayaklarym ädilip dur kakajan. Meniň ballar kakam, mehriban kakam. Suratyňa seredipler doýanmak. Käteler şeýle bir küýsüýän seni kim ağlayan goýar erde goýanmak.